Salam məhribani illeşlem. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Bir zada ya da kimdir birine inanmak insanın bir ayratynlygydyr. Bilşimiz ýaly her birimiz hökman bir zada ya da kimdir birine inanýarys. Hatta Hudaýyň ýagny ilahy barlygyň bardygyna inanmaýan ateistler hem inan bilen ýaşaýarlar. Käwagt ateistleriň öňe sürýän zatlaryna inanmak, akyldarlykdan, bilimden dolu olan bir gudratly yaradyjynyň älim jahany yaradandygyna inanmak has yeňil gelýär. Çünki älim jahan biziň görýän tebigy dünýämiz yaradylanyny biz olary gözümüz bilen görmedik. Bu sebäpden hiç bir zat öz-özünden bolman gudratly bar bolan Hudaý tarapyndan yaradylandygyna biz iman edýäris. Ýöne ateistler bolsa, munyň nähildir bir öz-özünden bolan uly partlama netijesini tötänleýin bir dören zat diýip düşünýärler. Bir zadyň öz-özünden tötänleýin döremegine inanmaktan gudratly, akylly, bilimli, ajaýyp yaradyjy Hudaýyň bulary gözel edip yaradandygyna inanmak has yeňil gelýär, has dogrudur. Şonuň üçin hem her bir insana inam mahsusdur. Ýöne inamyň hakykata ýa-da toslama ýa-da ýalana dayanýanlygy bu iň wajyp meseledir. Biz bu dünýäde kime we nämelere inanýarys? Bu inancymyzyň merkezinde kim bar we nämeler bar? Bu soraga jogap berişimiz hem biziň bu wagtlaryň durmuşdaky tutýan maksadymyzy anyklaýandyr. Ýaşaýşymyzyň gidiş uğruny görkezýär. Durmuşymyzda hakyky mana, hakyky dogry maksada ýetmegimizi keskitleýär. Mysal üçin eger adam özüniň bagtlylygynyň esasyna bayamak diýen maksady goýsa, onu ol adamyň baýlyga bolan inamynyň bardygyny görkezýär. Sebäbi beýle adam eger bayasam, pul gazansam, men bagtly bolaryn, şatlykdan dolaryn. Hemme adam uğruna we oňuna bolar diýip inanýar. We şeýlelikde bu inancı netijesinde şol baýlyga ýetmeň uğruna hem ýaşaýar. Ýa-da başga biri nähildir derece ýa-da wezipe eýe bolsam, bagtly bolaryn diýip inansa, şol uğurda hem ähli zady etmeye çalışýar. Emma bu arzu niyetleriň we bulara bolan inanç soňuna puşluğa getirýär. Çünki aslynda baýlyk da, derecedir wezipe de ýa-da keýpi sapa da adama çyn dolulugy, rahatlygy, çyn şatlygy, ýagny bagtlylygy berip bilenok. Sebäbi çyn bagtlylyk Hudaýa iman etmekden ve ona boyun bolup secde edip ýaşamaktadyr. Şonuň üçin Hudaýa däl, başga zatlara ýa-da başga kimdir birine inanmak we bil baglamak puşlukdur. Biziň bu dünýäde öz güýjümize, akylymyza ýa-da başga bir kimdir birine bil baglap gazanjak zatlarymyzyň bary wagtlaýanlar we bize hakyky bagtlylygy berip bilmeýär. Emma Hudaý bolsa bakydyr. Bagtlylygymyzyň çeşmesi olur. Bu sebäpden hak Hudaýy tanamak we onuň şöhratyny görüp secde etmegimiz gaty möhümdir. Bu sebäpden men bugünkü gepleşemide eger iman etseň Hudaýyň şöhratyny görersiň diýip atlandyrdym. Bu gepleşemizde iman etmegiň, ýagny hak Hudaý halaskär Reb İsa Mesih'e iman etmegiň wajipligi barada gurrun ederiz. Çünki iman etmezden Hudaýyň razylygyny gazanyp bolanok. Ýa-da dilimize Hudaýa inanýan diýip de durmuşymyzyň esasynda bu dünýä degişli zatlara secde edip ýaşasak, onda bu bizi hakyky manyly durmuşa ýetirjek we Hudaýyň bagtlylygyna, ajaýyp we ebedi ýaşaýyşyna ýetirjek hakyky iman bolanok. Mukaddes ýazgylaryň Ýewreýlere hat bölüminiň 11-nji babyna imanyň nämedigi barada ine şeýle ajaýyp hakykatlary bize mukaddes ýazga aýdýar. İman näme?
İman umid ediyen zatlarımıza bil bağlamak ve görmeyen zatlarımıza inanmaktır. Ata-babalarımız iman arkalı Hudaýy hoşnut etdiler. Biz älem jahanyň Hudaýyň buyrugy bilen yaradylandygyna, şeýle hem görünýän zatlaryň görünmeýän zatlardan dörendigine iman arkaly düşünýäris. İman etmeýän adam hiç wagt Hudaýy hoşnut edip bilmez. Hudaýa ýakynlaşan adam onuň barlygyna we özüni agtarýanlary syýlaglajakdygyna inanmalydyr. Bu ýokardaky ayatda ýazgy bize imanyň nämedigini düşündirýär. Belki de sizin köpiňiz iman bu näme diýip soraýansyňyz. Bir zady eýýäm görýän bolsak we bilýän bolsak, onda bu inan bolanok. Heniz bolmadyk, ýöne şeýle bolar diýip wada berilenlere inanmak, bil bağlamak we heniz görmeýän zatlarymyza inanmak bu hakyky imandyr. Belki sizin käbiriňiz şeýle kyn ýagdaýdasyňyz. Hatta bu ýagdaýyňyzdan bir çykalga hem görýän dälsiňiz. Belki nähildir bir sırkawçylygy ýa-da pulsuzluk, işsizlik kynçylygyndasynız. Ýa-da äriňiz ýa-da aýalyňyz bilen erwet ara gatnaşygy başdan geçirýänsiňiz. Hatta aýrylyşmagyň golaýyna duransyňyz. Ýa-da çağalaryňyzyň gelejegi sizi alada ünje goýýandyr. Ve bularda çykalga ýok ýaly görünýändir. Ýa-da nähildir bir erwet, günäli höwesleňiziň, enlikleriňiziň ýükü astyna, olardan diýinip bilmän gynanýansyňyz. Ýa-da bulara meňdeş nähildir bir başga kyn ýagdaýdasyňyz. Gowluk bolmajak ýaly. Bir garankylyk bulutlar içinde galan ýalysyňyz. Ine şeýle biz durmuşymyza baştan geçirýän çykalgasyz ýaly görünýän ýagdaýda galan Marta we Meryemiň tarihinden biz özümüz üçin gudratly Hudaýdan umid tapmagy öwrenäris. Geçen gepleşimizde biz sizin bilen Yahyanyň hoş habaryndan iýdigderle öwrenipdik. Bugün hem bu tarihiň dowamyny Yahyanyň hoş habary 11-nji babyň 38-nji aýatyndan öwrenäris. Gelin bu wagt käbir aýatlary okalyň. Şol wagt İsa'nın ýüregi gıyım bolup Mazarın ýanyna bardy. Mazar bir gowakdy. Onuň agzyna bolsa daş goýupdylar. İsa, daşy aýyryn diýdi. Merhumun uýasy Marta oňa, "Agam, ol ýem porsandyr. Onu jaýlanymyza 4 gün boldy ahyryň" diýdi. İsa oňa, "Eger iman etsen, Hudaýyň şöhratyny görersiň diýmänmidim?" diýdi. Şeýlelikde daşy aýyrdylar. İsa gözüni göge dikip, "Ey ata, meni eşideniň üçin saňa şükür edýärin. Seniň meni hemişe-de eşidýändiňi bilýärin. Emma bu sözleri şu ýerde duran halk üçin meni seniň iýerendiňe iman etsinler diýip aýtdym" diýdi. Şu sözlerden soň ol gaty ses bilen, "Lazar, daşaryk çık" diýip gıýgyrdy. Elleri aýaklary kepene dolanan, yüzü ýağlyk bilen saralan merhum mazardan çykdy. İsa olara, "Onuň kepenini aýyryn, goý gitsin" diýdi. Şu tarihte ilki bilen men ünsü İsa Mesihiň häsiýetlerine çekesim gelýär. Başta aýdyşym ýaly, kime iman edýändigimiz gaty wajypdyr. Şonuň üçin biz imanlara çyn hakyky umydy berýän Rabbimiziň kimdigini ýakyndan tanamagymyz möhümdir. 38-nji aýat şeýle diýär: "Şol wagt İsa'nyň ýüregi gıyım bolup Mazaryň ýanyna bardy." Bu aýatda Rabbimiz İsa Mesihiň doganlarynyň ölüminiň ajylygyny, eziýetini çekýän Marta we Meryem üçin we ölümüň adamzat üçin getirýän ajylygy, eziýeti üçin gynanýandygyny görýäris. Bu sebäpden öňkü gepleşiklerimizde hem öwrenişimiz ýaly Reb İsa Mesih Marta we Meryem bilen bile ağlapdy. Göz ýaş döküpdi. Bu bolsa İsa Mesihiň biziň çekýän eziýetdir ajylyklaryny düşünüp bilýändigini we biziň bilen bile gynanýandygyny we bularyň içinde mukaddes ruh arkaly bize teselli berjekdigini bilýäris. Ol biziň her birimiziň ýükümüzi göterýär.
bizi her zaman yanına çağırýar. Ine şonuň üçin biz İsa Mesihiň yanına her bir ýagdaýymyzda barmalylarys. Mukaddes ýazgynyň Matta bölümi 11-nji bab 28-nji ayatynda İsa Mesih ine şeýle diýip çağırış edýär. Ey argynlar, agyr ýükliler, meniň ýanyma gelin, men size diňçlik bereýin. İsa Mesih Rabbimiz wada etdi we wadalaryny berja etdi. Bu sebäpden hem biz oňa umyt baglap bilýäris. Ýöne elbetde kynçylygyň, çykynsyzlygyň, eziyet we hasratyň içinde wagtynda we görýän zatlaryň şeýle umytsızlykdadygyny göreniňne iman etmek, bil baglamak, umyt etmek kyn bolýar. Okan taryhymyzda hem biz Martanyň şeýle ýagdaýdadygyny görýäris. Marta İsa Mesihi gözleri bilen görüp, gulaklary bilen eşidýärdi. Ve bir näçe wagt mundan öň İsa Mesihiň direlişem, ýaşaýyşam mendirin. Maňa iman eden ölse de ýaşar. Kim maňa iman edip ýaşaýan bolsa, ol asla ölmez. Sen şuna inanýarsyňmy? Diýenini hem eşidipdi. Ve howa men bulara inanýan diýibem aýdypdy. Ýöne munyň heniz nähili bolup biljekligini welin ol bilen okdy. Bu sebäpden haçanda İsa Mesih daşy aýryn diýenne Marta oňa agam ol eýýän porsandyr. Onu jaýlanymyza 4 gün boldy ahyryň diýdi. Hakykatdanam adam ölçegi bilen seretseň 4 günden bäri ölü olan Lazaryň direlmegi mümkin näli. Ölen adamın bedeni 4 günne porsap başlaýar. Almy taýdan we insan tarapyndan onun porsap başlan ölü bedeniniň täzeden direlmegi mümkin bolmadyk zatdy. Ýene de biz bu ýerde Martanyň bu sözlerine hasraty we umytsızlygy görýäris. Emma İsa Mesih Martanyň bu umytsızlygynyň içinde özünün umyt ojagydygyny oňa ýatlatdy. İsa Mesih Marta şeýle diýdi: Eger iman etseň, Hudaýyň şöhratyny görersiň diýmänmidim, diýdi. İsa Mesihiň Marta diýen Hudaýyň şöhraty diýeni näme? İsa Mesih Marta bu barada ine öň şeýle diýipdi: Direlişem, ýaşaýyşam mendirin. Maňa iman eden ölse de ýaşar. Kim maňa iman edip ýaşaýan bolsa, ol asla ölmez. Sen muňa inanýarmysyň? İsa Mesih özüniň direlişdigini, ýaşaýyşdygyny aýdyp we özüniň hakykatda hem şeýledigini iş ýüzünde görkezipdi. Ýagny 4 gün gabrda porsap ýatan ölü Lazary direltdi. Bu hem İsa Mesih arkaly Marta we bugünkü gün bu taryhy eşidip inanjaklara yaradyjy, gudratly Hudaýyň şöhratynyň aýan boljaklygydyr. Marta heniz bu şöhraty görüp bilen okdy. Ýöne ol İsa Mesihiň bu sözlerine iman etmeli. Meryem hem hasrat we ajylyk çekýärdi. Gara bulutlar içinde galyp umyt şöhlesini görüp bilen okdy. Emma Hudaýyň gudratly işini, İsa Mesihiň şöhratyny görmek üçin olar iman etmelidiler. Bir gezek bir şäherde bir jaý ýanýar. Jaýyň içindäki maşgalanyň köpüsi jaýdan gaçyp çykyp ýetişýärler. Ýöne kiçijik bir oglanjyk jaýyň içinde galýar. Yangyn şeýle köpölüp jaýyň hemme ýerine ýaýran soň, oglanjyň kakasy da ejesi hem jaýa girip onu halas edip bilen okdylar. Oglanjyk apişgesinden çykyp jaýyň üçegine çykyp ýetişdi. Jaýyň içinden çykýan gara tütünli tüsse jaý gurşap alypdy. Oglanjyk aşakdaklary görüp bilen okdy. Kakasy welin öz ogluny görýärdi we ogluna "Özüňi aşağı okla, men seni gapyp aljak" diýip
oğluna yalvardı. Kakasy oğlunun diri galmagy üçin özüni aşağı oklamalydygyny bilýärdi. Oğlan bolsa gara tüsseden we ýangyndan başga hiç zat görenokdy. Elbetde ol üçegi taşlap düşmekden gorkýardy. Şeýle umidsizlikdady. Kakasy, "Aşak bök, men seni tutaryn" diýip gıygırmagyny dowam etdi. Oglu bolsa, "Kaka, men seni göremoga" diýip garşylyk görkezdi. Kakasy bolsa, "Sen meni görmeseňne, men seni görýärin. Bu iň gerekli zat" diýdi. Gadyrdan iýleşim, mähruwan doganym. Belki sen hem Marta we Meryem ýaly bu kiçijik oglanjyk ýaly öz durmuşundaky başagaýlyklaryň, kynçylyklaryň, aladalaryň ýa-da başga zatlaryň ýyzynda bolup, gara tüssäniň içinde umidsizlikde ýalysyň. Bu ýagdaýyňdan çykalga ýok ýaly görünýändir. Hatta Hudaýyň berjek umydyny hem duýýan dälsiň. Sen bu ýagdaýyňda Hudaýy görmeseňne, Hudaý seni görýär we halas etjekdigini we her bir ýagdaýyňdan çykalga berjekdigini wada berýär. Sen ona inanmalysyň. Eger iman etseň, Hudaýyň şöhratyny görersiň. Eger iman etseň, çykgynsyz ýagdaýyňdan çykalga görersiň. Eger iman etseň, durmuşyňy berbat etjek, ölü ýaly porsan günäli höwesleriňden we endikleriňden diýilmaga Hudaýdan güç we gudrat alarsyň. Eger iman etseň, durmuşyňda Hudaýyň tämizleýişine we täzelenişine ýetersiň. Eger iman etseň, Hudaýyň seniň durmuşyňa getirjek dynçlygyny, şatlygyny, bereketlerini görersiň. Iň esasy hem, eger İsa Mesih'e Rabbin we Halaskaryň hökmünde iman etseň, günäleriňden we günäniň jezasy bolan Hudaýyň hökmünden ikinji ölüm, baky ölüm bolan dowzak odundan halas bolarsyň. Çünki Hudaýyň maksady bize diňe bu watlaýyn durmuşda üýtgeşiklik, bagtly durmuş bermekden ýa-da bize diňe isleýän zatlarymyzy bermekden, bizi ölüm belasından, ýagny biziň günälerimiz netijesinde dören nälet bolan ölümden, baky jezadan halas etmek, şeytanyň gulçulugyndan azad edip we bizi özüniň padşalygyna degişletmek, bizi çyn secde etmeklige, ýagny yaradyjy halaskar Hudaýymyza secde etmeklige etmek. Bu üçin İsa Mesih göklerden yere inip geldi. Kämil we mukaddes durmuşda ýaşap, özüniň aýratynlygyny, ýagny Reb Hudaý bilen bir bolanyň özüdigini, gudratdyr alamatlary we eden işleri bilen suud etdi. Şonuň üçin hem Lazary diriltdi we şöhratyny aýan etdi. İsa Mesih ýaly bakyetde bolan we soňra yere inip gelip, kämil we mukaddes ýaşan, ölleri direllen, hayran galdyryjy gudratlary eden, gudratly biri ýokdur. Bu hem bize iman etmeli olan Rabbimiziň aýratynlygyny, gudratlydygyny, ýaşaýyşyň çeşmesidigini bize suud edýär. İsa Mesih öz janyny biziň janymyzyň halas bolmagy üçin gurbanlyk hökmüne berdi. Ol öldü, emma ýene de direlli we gudratyny göklere göterildi we şol ýerden hem gudratyny we şöhratyny adamzady hökm etmäge gaýdyp geler. Ine şonuň üçin hem biziň ýeketek iman we umyd edip bil baglamalymyz bolan İsa Mesih'tir. İsa Mesih'e hemmeler iman edip bil bagladylarmy? Ýok. Hudaýyň şöhratyny, gudratyny, beýikligini, söýgüsini, merhemetini görmek isleýänler, kalbynda ruhu hakykatlara, küýsegi we teşneligi bolanlar İsa Mesih'e iman etdiler. Emma öz insan şöhratyny, awraýyny, wezipesini, baýlygyny, ýerdäki dünýäwi isleglerini, öz ata-baba ýörelgelerini
dinlerini, siyasi maksadını gözleyenler bolsa iman etmediler. Tersine yaşayış olan ve yaşayış, parahatlık, şatlık ve insan kalbına çın batıllık beriyen İsa Mesih'i öldürüp yok etmen küyüne düştüler. Bular varada ine yazgı şeyle diye. Şeylelikte Meryem'in yanına gelen Yahudilerin köpüsü İsa'nın eden işlerini görüp ona iman ettiler. Bir neçesi olsa İsa'nın eden işlerini Fariseylere gurrun verdiler. Onson yolbaşçı ruhanlar bilen Fariseyler yokarı meclisi çağırıp näme etmeli? Bu adam köp kudratlar görkezýär. Muňa yol versek ona hemmeler ona iman eder. Rimliler hem gelip wadathanamyzy ve halkymyzy ýok ederler diýdiler. Olaryň arasynda şol ýyl baş ruhany bolan Kayafa da bardy. Kayafa olara: "Siz hiç zady bilmeýärsiňiz. Ähli halkyň helak bolanyndan bir adamyň halk üçin ölmegi size ören bähbitlidir. Siz näme muňa düşünýäňizokmy?" diýdi. Ol muny öz-özünden aýtmady. Şol ýylyň baş ruhansy bolmak bilen ol İsa'nın Yahudi milleti üçin öljegini peýgamberlik edip aýdypdy. Ol diňe bir şol millet üçin däl, eýsem Hudaýyň dağanyk perzentlerini bir yere toplap birleşdirmek üçin hem ölmelidi. Şeýlelikde şol günden başlap İsa'ny öldürmek üçin dil biriktirdiler. Ünüs berseňiz, İsa Mesihiň 4 günden bäri gabrda jaýlanan ölü Lazary dirilişini görüp köp adamlar ona iman ettiler. Ýöne bular gözleri bilen görüp ve kulaklary bilen eşiden köp dini ýolbaşçylar, Fariseyler, meclis agdalary İsa Mesih'e iman etmediler ve onu izarlap öldürmegi maslahat ettiler. Bugünkü günler hem İsa Mesih'e ve ona iman edenlerin karşısına şeyle çemeleşýänler var. Olary yalan zatlarda aýyplap, parahatlyk söýüji, dogrulukdan we ýaşylykdan dolu bolan imanlary izarlap, eziyet bermegi maslahat edýänler var. Ýöne her kim wagty gelip Hudaýyň adalatly höküm kürsüsiniň öňünde jogap bermeli bolýar we hiç kim Hudaýyň hakykatyna hiç kaçan garşy gidip uzak durup bilmez. Şeytan bu imansız dinler, ýolbaşçylar we Fariseyler arkaly Hudaýyň maksadyna garşy durjak boldular. Emma Hudaý öz işini berja etdi. Hatta İsa Mesih'e garşy bolan baş ruhany Kayafa arkaly hem bize hakykatyny bildirdi. Baş ruhany Kayafa İsa Mesih'iň dünýä gelmeginiň maksadyny özi hem düşünmän şeýle diýdi. Siz hiç zady bilmeýärsiňiz. Ähli halkyň helak bolanyndan bir adamyň halk üçin ölmegi size ören bähbitlidir. Ol muny öz-özünden aýtmady. Şol ýylyň baş ruhansy bolmak bilen ol İsa'nın Yahudi milleti üçin öljegini peýgamberlik edip aýtdy. Ol diňe bir şol millet üçin däl, eýsem Hudaýyň dağanyk perzentlerini bir yere toplap birleşdirmek üçin hem ölmeli. İsa Mesih yer ýüzüne özüne gowy zatlar bolmak üçin, özüne siyasi ýa-da başga bir ygtyarlyk gazanmaga we adamlaryň üstünden zorluk bilen ýa-da başga ýol bilen höküm ýöretmäge, mal, dünýä, baýlyk, wezipe gazanmaga ýa-da ölmän galmaga gelmänni. Ol bizi çyn ölümden, diňe biziň bedenimiziň wagtlaýyn ölmeginden näl, biziň janymyzyň hem ikinji ölümden, baky ölümden, baky dozak odundan halas etmek üçin janyny hem biziň üçin ölüme bermäge gelipdi. İsa Mesih biziň ýaşamagymyz üçin, baky ýaşamagymyz üçin janyny haçda gurban berdi. Ol Yahudi halky üçin we yer ýüzüniň ähli milletleri üçin gutuluş gapysydyr. İsa Mesih'ten başga hiç kimne, hiç ýerde gutuluş we täze ýaşaýyş ýokdur. Eger umydymyzy, imanymyzy başga zatlara we başgalara baglasak, onda Hudaýyň şöhratyny we ýaşaýyşyny görmeriz.
İsa Mesih'e iman etsek, Hudaýyň şöhratyny göreriz. İsa Mesih ine şeýle diýe: Ogry diňe ogurlamak, öldürmek, ýok etmek üçin gelýändir. Emma men olary ýaşaýyş, bolelin ýaşaýyş bermek üçin geldim. Men gowy çopanlaryň, gowy çopan goýunlar üçin janyny pida edýändir. Gadyrdan iýleşim, senin imanyň we umydyň nämelerde we kimlerde? Senin janyny dürli allaw ýollar bilen ogurlap, öldürüp, ýok etmek üçin gelen zatlara, ýa-da adamlara mı inanjak? Ýa-da senin üçin ýaşaýyş, bolelin ýaşaýyş bermek üçin gelen janynyň ruhu çopany, hatta senin üçin öz janyny hem gaýgyrmadyk Reb we halaskar İsa Mesih'e iman etmek isleýär misin? Mähriban imandaky doganlarym, siz eger durmuşuňyzyň nähildir bir ugruna kynçylyk çekýän bolsaňyz, ýa-da umydsızlyk içinde bolsaňyz, onu bizi söýýän, merhemetten, rehim şepagattan dolu bolan, bizim gamhorumuz bolan Rebbimize iman etmege dowam edin. Ona bil baglan ve ona umid edin. Ol sizi görýär ve sizin her bir ýagdaýyňyzy bilýär. Reb İsa Mesihimiziň ine bu aýdan sözüni ýatda saklan. Eger iman etsen, Hudaýyň şöhratyny görersin. Açyan bir bağ, şeytanı haçta yengen bir bağ. Anha gökte onun sağında, bana pek nur saçyan bir bağ. Söymeni öğreden bir bağ.